Salam dostlar, şu Blender sapaklarımızın 7-nji bilen dowam edýäs. Blender sapaklarımızın 7-njisinde size Blender Studio'nun ýüregi bolan Edit mod barady. Gurrun ederse Edit mod näme? Birinji bilen bärden Screencast add-on'u açayım. Screencast add-on'u açýan size düşnükli bolar ýaly. Ondan Edit mod näme? Geçengedek ýadyňyza düşýän bolsa, şu modlary tanak geçipdik. Object mod, Edit mod, Sculpt mod, Vertex Paint, Weight Paint, Texture Paint. Indi bolsa şu gedek Edit moduň üstüne durup geçeriz. Birinji bilen Edit mod näme? Ine ekrandan kamera bilen lighting podýan we inniki şeýlelikde shortcase taba bas Edit modu geçeceğiz. Birinci bilen yine Edit modun içinde biz Edit mod bizim için näme üçin wajyp? Täze biz ähliýetjek obyektlerimizi we modellerimizi Edit modda taýýanlar. Şoň üçin Blender'ın ýüregi diýip aýtsaň bolýar şoňa. Onda başlaýat biz Edit mod tanamak üçin birinji obyektiň öz düzüminde nämeler bar şolardan başlamaly. Şolardan başlamak üçin birinji bilen biz seredýäs. Bärde 3 tanakda atpa esasen 3D grafikada esasen Blender Studio bolsun, 3D Max Studio bolsun, ya bolmasa Cinema 4D bolsun, hemmesinde şul esasen 3 tanak wajyp zatdyndyr ya bir obyektler. Birinjisi nokotlar, ýagny vertexler. Ine şu taýda görýäňiz. Select mod, vertex diýip ýazylydyr. İkincisi edge'ler, ýagny kenarlar. Üçüncüsü bolsa face'ler, ýagny ýüzler. Indi näili? Taba basyp cube podýas we bir meshlaryň arasyndan UV sfera çagyrýar. UV sferada bir hasam düşnükli bolar. Meselen, bira bassyk, şunun ýüzüne nokotlar ýerleşdirilen. Görşüňiz ýaly nokotlar ýerleşdirilen. Şu nokotlaryň islenligini men myşkanyň çep ýüzündäki knopka basyp saýlap bilýän. Ya bolmasa edge'lere geçip istenlik kenarları, yani istenlik çyzyklaryny saýlap bilýän. Ya bolmasa üçüncü face'e basyp istenlik face'lary saýlap bilýän. Indi şul 3 tanak hereketimizin her birine shortcase'ler var, yani shortcase'ler, yani gysga ýollar var. Her gedek biziň ekrandan gelip vertex basmagymyz ýa bolmasa edge'e geçmegimiz ýa bolmasa face'lere geçmegimiz şunýalak myşkanyň üstü bilen nälenim. Meselen men şu wagt häzir face moduna bolsam, vertex moduna geçmek üçin bira basyp bilýän. Men klawiaturadan bira bassam, endi men nokotlar saýlap bilýän. Ya bolmasa ikiye basyp kenarlaryny, kenar çyzyklaryny saýlap bilýän. Ya bolmasa 3'e basyp face'laryny saýlap bilýän. Indi siz bilen şu ýerde kiçiräjik bir modelleme barlak görelim. Misal üçin numpad'dan bira basyp obyektimiziň öň tarabyna geçýäs we şeýle üstdäki nokotlaryň ählisini saýlaýas. Myşkanyň çep ýüzündäki knopka basyp sakladym we ýüzündäki nokotlaryň hemmesini saýladyk. Bulary delete vertex diýip bolýan. Obyektiň ýokarky böleginiň galan ýarsyny şeýlelikde saýlaýan we diňe vertexler bolýan. Şeýlelikde bizde şunýalak ýarym şar şeklinde obyektimiň ýarsy galy. Meselem aşağından bir vertex saýlaýan we ol vertexem bolýan. Indi ikinci edge moduna geçýän we edge moduna aşağınak çyzylan ählisini alyp basyp saýlaýan we ýadyňyza düşýän geçengedeki move'un shortcase'em G harpydy. G harpy bilen Z diýip ýokary tüýşürýän. Ya bolmasa aşağım tüýşürip bilen. Aşağı tüýşürip F harpy bilen doldurýan. We G harpy bilen ýene-de Z basyp ýokary tüýşürýän.
we ýokarsyndaky eýjileňem hemmesini saýlaýan, alta basyp hemmesini saýladym we ýadyňyza düşýän bolsa şu taýdaky scale, ýagny ulartmak. Scale'a basyp ulartýan we G'ye basyp Z'de tarap aşağı çekýän. Şeýlelikde bize kiçiräjik globoki jamyň şekli döredi. Ine dostlar, şeýlelikde edit moduny vertexler näme, eýjiler näme, face'ler näme siz bilen şu tapamyzda tanap geçdik. Tapamyz peýdaly bolan bolsa kanalymyza agda bolun, like basyň we kommentariýalarda soragyňyz bolsa arkaýyn beriň, jogaplamana çalışarys. Indi tapaklyrymyzda görüşýänçek.